Salam, kadırlı ildeşler, mehriban dostlar. Yeni bir yekşebme, yeni bir İran sagatı bilen sagat 12:30. Türkiýenki bilen 12 bolýar sagat. Bugün yekşembe güni Azer aýynyň 20 1401-nji ýyl. Ni türkmençe gaýtsak, Türkmenistanyň dili ýani türkmençe dil türkmençe bolmaýar. 11 dekabr bolýar. Dekabr aýynyň 11-i 2022-nji ýyl. Täze gelen dostlaryň hemmesine salam aýtýar, hoş gelin aýtýaryn. Hawa. Bu gede şol häzir şu İranda bolup duran ýagdaýlar şolaryň üstünde gürleşer. Wa aleyküm salam, bana salam aýtýan dostlar. Hoş geldiňiz. Geçen heptede bolan zatlar var, şolar tehlil edip geçmek niyetim var. Birincisi şol idamlar meselesi. Salam aleyküm, salam Şehram han. Yine de Çin'in alıp barayan siyaseti İran'ın karşılığında. Üçüncem şol Haşyň Mamjumowynyň öldürilmegi. Bu şulanlaryň bağlanşyklyda Türkmen tärädeki meselelerde muňsyna goşsak, şulaňysyna görleşer diýip pikir etýän ýani. Munyň üstünde siziň pikirleriňiz bolsa, aýtjak sözleriňiz bolsa, olaram diňläp başararys, diňlärsiz de ruhsat edersiz inşallah. İlki zat Mohsen Şikariň ölümü, öldürilmegi, idam edilmegi doğrudan hem İran halkyny gaty gynanyrdy, hem de dünýädäki reaksiýasy, ýanglanmasy gaty erwet boldy İran üçin. Şol hemme dünýäde şu wagt sonsuna gürrüň edilip dur. Umumy ýagdaýda idamyň özü bir dünýäde halanýan zat däl. Näme bolsa boluberdi. İdam meseleni şu wagt köp ýurtlarda idam meseleni şeýle bir jezany ýok etdiler, aýyrdylar. İttihadi Awropada şol ýaly, İttihadi Awropada aýryldy. Türkiýede şoňa girjek bolup şol uğraşan üçin, ala dedenligi üçin Türkiýede aýyrdy şoly. Indi ola şol normal atdy ýagdaýda şonu ýaly. Bir siyasi oglan itiraz etdi dip idam etmek, ol asıl dünýäň hiç ýerine kabul ediljek zat däl. Gaty geň alyrdy we Cumhuri Islamiň dogrudan mahiýetini görkezdi. Öňem belli, ýöne bular nähili, rahimsiz, haýwanlaryň bitirrek, insanyň hiç janyna, hiç zadyna ähmiýet bermeýänini görkezdi. Şol üçinem dogry bir jan gitdi, ýöne dünýäde öňküden hem beter İranyň monzevi bolmagyna sebäp boldy bu hereketler. Aslında dün bir makale okup oturdum. Şol bir akıllı devlet bilen akılsız bir hereketin arasında bir karşılaştırma, deňeleşdirme vardı içinde. Akıllı devletler hemişe öz ýagdaýyny bilip ýöreýär. Diňe bir akıllı devlet ender, insanlarym şonu ýaly. Nirde öz zäfi bar, nirde öňdedigini bilip ýöreýär. Kä wagtda bir zat bermeli bolýar, kä wagtda almaly bolýar öňe gitjek bolsaň. Akıllı devletler halky bir zat isleýänni şonu diňleýär. Diňleýär da şonu razy etmege çalışýar. Razy etmeli sebäbi ol, eger razy etmese ondan beter köpelip gitýär da ol etirazatlar. Soňra beterrek bir ýyza gaýdylmajak nokta bar ýa. Şu wagt İranyň gelen noktasy. Ýöne bular bolsa edil şoň ters noktasynda. Bular näçe öldürsek, vursak, ýok etsak, şonça da hökümet edip biler gadýarlar. Bir derek tarafı da şey. Aralykda şol Daçystan şol zady aýyrýas diýip elan etdi da, häki
polise enzivat mi näme mi ýa-ni munkerat mi nerden tap getirýär öllere. Ondan ertesi günem o taydan mollalar gıyrışmağa başlatdy. Yok bunu aldat, yok da öňkü yol dewam etmeli. Şoň özi iki zady görkezýär. Şu hökümetiň öz içinde de oňuşman çekeleşikler bolmaly. Bir topor şol akylly ýol alyp gitjek bolýar, bir toporam goýan okşony öňkü ýolga gitmeli. Şol üçin öz aralarynda da oňuşmaýanlygy bir belli. Ýöne şol kadimi, irticai şol fikirlerin eýeleri hakimligini görkezýär. Soňunda da şolon sözü geçýär. Olaryň özlerini Allah'ın yeryüzündeki namaýandalary görýärler. Şonu bir söz aýtdylarmy, şol bütün insanlar ölüp gitse-de şu öz sözünde durmaly. Mesal üçin Suriýede da şu wagt 1 milyondan gowrakda adam öldü Suriýede. Şol döwlet saklamak üçin. Sakladyňyz ýöne peýdasy näme? Suriýe bir döwlet tap bolmaýan dünýäde. Gatnaşgam ýok. Diňe ýöne şol tagty gorap oturan adamma bir tor millete hüküm edip ýurdun özi bölek boldy ýurdun özi. Bir topar Kürdün eline bir tarafy ondan Amerikan eline, Orsun eline çaşyp gitdi. Netije şu. Öz sözüňde durýan, öldürýän, ýöne saňa da bir da kalmaýar da soňunda. Özüň hem geçelip zayıf bolup galýan. Ola iň gowy tarapy. Indi bir gowy musbat halaty diýilýär. Ýöne size gezek galsa oňa da ýetmeýäňiz. Sebäbi Suriýanyň arkasynda Cumhur İslami wagt onu saklady, ors wady. Seni kim saklajak? Emme sen puluň ýoýup batylar ýok. Başgalan puly ýok asaňa bermek üçin. Şol üçin bular şonu ýaly ine dünýädäki siýasatdan habarlary ýok. Birazajyk diýen döwlet hökümet diýen halkyň sesini diňlemeli. Biraz kanunlarda bir reform döretmeli, yok işleri yok. Gaýtam oň tersine şol kelle kesi verseler, edam edi verseler, halk iza çekilecek ýaly, ýatjak ýaly görýärler. Millet şu wagtda çelli adam ölmedi Iranda. Eger şol ölümden gorkup çekiljek bolsalar 3 ay öň çekilerdi. 3 ay ber şu wagt dowam edýär. Diýmek ol köçe çykýan, hyýawany çykýan millet zanyndan geçipdir. Ölümden gorkan ok. Sen edam etseňle şol çykýa, edam etmeseňle çykýa. Sebäbi milletin gany gyzypdyr. Gany gyzandan sonra da o millet saklap bolmaýar. Hawa bir ýerde olar häzir başlangyjydyr bir näçem edam et gözler gorkuzarsyň o milletden ses çykmaýan bolsa mesal üçin türkmenler ýaly diýilýär. Ama gorkuzarsyň. Ýöne millet ayağa galan bolsa, gany gyzyp hereket etýänden sonra on ölümden gorkup bolmaýar. Diýmek gaty ýalňyş ýolla şu wagtça edam meselelerinde dünýäden hemme ýerden ses gelipdi, tersilerini öz ýallaryna bolupdy. Öňküden hem meterje batgabat ýalar barşlar bilen. Men ýöne bir direkt tarafatda zatdan eşitdim. Mesela türkmen oğlanlar var şu wagt içeri alınıpdyr käleri. Şolaram zorlap şikence edip hawa biz Qiyam musallahan etjekdik. Bir yerlerden silah getirdik, yarak getirdik deyip şolary da boyun aldyrdylar. Näme eger bir yerden yarak getirip Qiyam musallahan etjek bolsaň hukm muharibe bolýar da, muharibe bolýar, olam bir gatby derek bolýar, adam ýankyýaly bolýar. Şonu boyunlaryna aldyrýarlar. İnşallah hükümet ağıl olsun, akıllı olsun, o derece yetmesin. Türkmen oğlanlarımıza bir dap bolmasın. Sebäbi eger Türkmen oğlanlara bu şekilde bolsa, o dereceye yetirseler, onu Türkmenler bu gereksiz oturmadılar. Payin bererler. Öň nevit bat pa fahir
Allah rahmet eylesin şehit boldy. Ona en atasynyň ösiyeti çykmady. Habarda bolmady milletin şol üçin. En atan habar çykmasa halwadan aýdyp durmasa milletde zat boli habarsyz galýardy. Ýöne ýankı meselede döwlet şunu bilsin. Eger bir wagtda ýalňyşyp türkmen oglary şonu ýaly etjek bolsa, onu gaty bara, gaty jogabyny agaralar. Türkmenler nereden turan, nereden uranını bilmeýän galar. Şu wagtda aýdyp goýyn. İnşallah o dereceye yetmesin diýelýär. Yine bir geçen haftadáky meselelerin biri Çin. Çin şu wagta çelli İran bilen gowy gatnaş saklap gelýärdi. Hemme zatlar Çin'den alınýar. 25 ýyllyk ol Heliçde garardat baglap ýödüler. Şol sazman melelle bir wagtda da bir İranyň tersine bir kalat çykjak bolsa, bir musebbebi çykjak bolsa, şoň öňünde Çin durar diýip İranyň tamasy bardy. Bilýäňiz, sazman melelle 5 güýç we haqqy we tosy bar şolaň. İnglistan, Fransa, Amerika, Orsiýat, näçe boldy? İnglistan, Fransa, Amerika 3 boldy, Orsiýat bilen Çin 5 boldy. Ay bağışlan o şol internet gowdel işi şu ýakynda adam boldy daşarda bir kesilip gitdi. Täzeden gelim kadýan. Wa aleykum salam, salam berýän dostlar, hemmesine salam, geljekleri de salam. Gara şol Çin ýanguruna duran Çinimiz indi İranyň arkasyny boşaltdy. 25 ýyl garardat baglajakdy. Çin'den İran'la gaty bir dost diýip durdukda. Şu namazlyklary da gidip Çin'den getirýärdiler. Mohrlary Çin'den getirýär. O da haýsy Çin. O taýdaky musulmanlary öldürüp, o ordugalarda esir edip, namuslaryny elle girip, şeýdip bören Çin'den gidip namazlyk mohr getirýärdiler. O da bir günde İran satyp goýberdi. Gitdi Araplar bilen garardat baglady. İranyň tersinde beýany berdi. Muňa görün. Görün, başga ýurtlar öz peýdasyny düşünýär, milli menfaati düşünýär. Olar üçin iň möhüm zat öz halkynyň, ýurdunyň peýdasy, menfaati. Senden aljagan alar, senden alıp bildikçe doýsaň bilen. Ertesi gün görýär İranyň artık awry ýokny dünýäde. İranyň bu barşy bilen Awrupadan kowulupdy, Amerika ýoňunda durupdy, milleti aýak galypdy. Muň geljegi garankylyk görünýär, muň bilen garardat baglanan peýdasy ýok. 25 ýyl hem 1 ýyla çelip gitjegi de beldi bu rejimiň diýip boşatyp goýberýär arkasyny. Olar öz peýdasy üçin ýurtýarlar. Dünýäde Cumhuri Islamydan başga hemmesi bir ýurtlar öz peýdasy üçin ýurtýar. Bular bolsa özler näme kadýaly ýer ýüzüne peýgambermi, periştemi, nämemi? Nirde bir näçe zat bolsa, dawa, jenjel bolsa, bir näçe öz adamlary bolsa, ýaşaýan mezhepli bolsa, şoňa pullary şollara sawurup ýok edip, birini Arabistanla uruşturup, birini Suriýede öz milletini gardyryp, näçe däne bir Awganistanda bir näçe bolsa şonu goldap, İran pulunu edip ýok edip durlar. Hawa edip bildiňizmi, netije aldyňyzmy? Ýok. Suriýede nesenki öňki etmeýär, ýol bermeýär. Hemme millet sen pul jagadyň iýer. Soňra hoş geldiň etdiýär. Barlykda yanan kim bolýar? İran milleti ýanýar. Garyp galan biz bolýar. Olaydan olaya çöreň ýetip bermeýän, betirip bilmeýän bir milletimiz bolýar. Soňunda düşen millet ayağa galýar. Sen hökümet etip bilmeýän göreni üçin, sen onu öldürüp ýene durjak bolýan. Öldürersen bir näçe adam, ýene öldür. Ahir seni
dün deryalara. Arkana millet bolmasa, dünya sen kabul etme, halk kabul etmese, haçana çeydi. Bunlar hiyalatla var ya da bir dostumuz yaşayalı, hedefin har ihtenekûne ziyata imam zaman zuhur konet ya. İmam zaman zuhur etmek için kan dökmeli yalar. Şu öğütler diye ölüp gitse öğütleri imam zamanla görüşüp bilecek aşolar o tayda. Ne milletin kan döküyorlar. Şu da hiyalatla bir milleti, bir memleket hiyalatla idare etip olmalı. O cemkeran kuyusuna varıp da hedir de şol imam zamanla görüşüyorlar. Yok zatı çiğne. İmam zaman mı ne? Yok zatı çiğne. Qaraz var, bulan ulaqon derdi, bir eşeğin üsen minnile, düşesileri gelen o. Ohum şol düşmecekde olup, halkı cahil saklamalı oluyor. Teassubi saklamalı, ihsaslarını kaldırmalı, hem işi öğüdleri bağlı saklamalı. Bunlar da hükümeti devam etmeli. Gurrun şu yerde. Öğüdler de baranlaşa kuyun içine rahattı, yoktun görüyen onlar, imam zamandan haber yoktu. Yöne millet kavaldı yalarda. Şöyle, bu Çin'in meselesi hem şunu yali, kıynanç bilen, bizim hükümetimiz, devletimiz hiç akla da gelmedi. Bunlardan göreldi de almaya. Bu varışı bilen kaytam indi sonku umuydu neyme? Rusya. Rusya barıp şu at daha deyiveriyor da ki dronlardan iyi veriyor yani pilotsuz uçaklardan Ukrayna savaşına şu an kömek etmeli. Rusya bile birleşme. Rusya'nın özü şu an o Ukrayna'yı durup bilmeyen iyi de çekilip bir yavru olup duruyor. Dünya şu an tersine. Bu da dünya nerede tersine oldu şu tapıp durmalı. Neme? Hantama ertesi gün yaş orsu etmeni qoldar diye. Ol gang söz etti ma 5 tane bir veto edip bilen bir keşverle var. Halkarı kuramasınlar. Şonla men veto eder diye. Şöyle şunu bilen ok. Olar için öz peydazı muhim. Çin sen satışyalı var, orsiyette bir günde satıp koyuveriyor seni. Bir günde satıya yok diye seni. O tayin görmeyalar kıynanç bilen. Üçüncü meselede geçen haftelerde Haşin İmam Cumhuriyeti terör oldu. Haşin İmam Cumhuriyeti terör oldu. Men gelen dostların hemmesine de yeni bir salam aytdiyan, gelecek dostlara da salam aytdiyan. Üçüncü mesele geçmeyecek. Sonra nezer bağ dostlara molsa alar soňuna. Haşin İmam Cumhuriyeti terör oldu. Bir dikkat edin. Zahidanlı Mevlevi Abdülhamid gurrun meriye. Zahidanlı Merkber Hameni qiyğriyalar. İranlı en seri şekilde şu tankid edip bilen ruhani olan Mevlevi Abdülhamid. Berekallah. Allah razı olsun ondan. Tuğleme. Yöne buna deyip bilmeyalar da gidip zada terör etdiyalar. Haştaki Mevlani terör etdiyalar. Buna mödüne göre sebepleri var yine de. Birinci dene hükümet bunu buluslon özet diye sebebi olmalı diye bizim adamımız diye. Biz bilen oğud arası diye da. Buluslar yani onu yalı oylam fikir etmeyalar. Yok bu diye hükümetin öz işi diye. Şola bilen arası qowu olsa yine şolar etti şonu ya. Sebep neymiş tayda bir analiz edeylin ne? Birinci dene ul ahun men yakinle bilemok şu adam yadıma düşmendi o şon. Allah rahmet eylesin. Bizim öz ahurlamız yalı olmalı. Şu öz süyücüdüp devleti yakillap şoları iyup el öpüp İngilip karşısına görüyor tabi ahurlamız. Şonu yanıp bir tip olmalı ihtimalen. Yöne kayıtışlarına göre kâbir tankitler de etdiyen olmalı. Neymi yürekten razı değerler. Şu kudretin karşısına özlerin eciz görüp korkup etdiyalar da. Inni sonra o döreye. 10 yıl hükümeti yakim olsa ne için hükümet onu öldürmeli, terör etmeli? Şunu yal analiz etdiyalar, yani tehlil veriyorlar. O tayda Bulustan'la taifa olar.
taifa. Mıň taifasyny, ýani öldüren agyň taifasyny başga buluşlaryň öňünde duruzak bolup, onu özleri öldürýär da, buluşlar öldüren ýalet ýalyp, buluşlaryň öz arasyna ihtilaf atmaly. Şonu ýala. Ondan öldürjek bolsaň nähili adam öldürmeli? Mevlevi Abdülhamid ýal adam öldürip bilmeýärler. Sebebi o bir hatda garmaz. On arkasında millet var. Millet goldaýar ony. Eger oňa bir zat esseli, ol gaty bir täsiri zady hem dünýäde hem İran içinde gaty biderek boljak. Diňe buluşlarda şu farslar hem ýerde hormatly adam Mevlevi Abdülhamid. 10 ýyl derece barsaň, sen muhalif de bolsaň, hakykat aýdyp dursaň, tankit edip dursaň, senden çekinýärler. Seni aňsat öldürip bilmeýärler. Şol üçin hem Hameneý bir destur etdiler. Onu bazzaşt etmeň Abdülhamidi. Degmen, ýöne biýawra edinlipdir da. Näme halkyň gözünden düşse, munzevi bolsa, şo wagtda o bir zayıf adam bolup galýar. Halk onu söýüp durga, gowuryp goldap durga, onu bir da etseler, ona halky öz garşyna alýar hökümet. Şol üçin onu degmeýär. Näme diýär? Biraz ejizrägi halkyň gözünden düşeni gowy tutýar. Şu diýär öldürmäge şu diýär da. Sebebi öleni bilende bir halk kän hasrat edecek ýalkynda durjak diýär. Gözden gaçan adam. O şonu öldürýär. Onu öldürüp näme ýene ihtilaf salsyny buluşlaryň öz öldürsin diýdin. Hawa biziň ahullamyz da şuna dikkat etmeli diýip ýazypdyr Türkmen mübarek. Men de şo mesele barjakdym. Biziň ahullarymyz da özlerini gowuryp süýjüp zat etjek boşolan burada ýala halygyny etjek bolýarlar kendi aramyzda. Olaram dikkat etsin. Siz eger halkyň gözünden düşseňiz, olara ýakyn bolsaň, sizi bir günde gurban edip goýberýärler. Bir günde ýok edip goýberýärler. Näme? Bulaňa halka arasynda türkmenler aga ýok, adam ýok diýe. Muny öldürseň türkmeniň ödem gyn görmez diýip ýok ederler. Ýöne halkyň sesi bolup dursaňyz, hakykaty aýdyp dursaňyz, türkmen dili bolup dursaňyz, onu döwlet de çekinýärsiz. Gynanç bilen biziň häzir şu derejedäki agymyz ýok. Şu wagt haýsy berýärsiň eli öpüp iňlip börärler kendi aramyzda. Bir günde şeýe bolýan boljaklar, satjaklar, ay bolup durlaram bir topar ýöne ady häzir sunnyda. Yeplemäni bilen defa etmäni bilen ok entek gaýtam ö türkmenlemizden bir zat diýasa, gurun edasa on kellesine urýarlar gelip. Ay şu wagtda bir şiir bolýar, şunda bir jesur bolýarlar, özüňe degijek bolanlar. Şonu ýaly adamlar bara, bir günde ýok etip goýberýärler. Şu zady türkmenlimiz unutmasynlar. Hawa men aýtjak sözlem şu şäpde üçin. Men diňläniň üçin köp minnetdarlyk etýärin. Indi gurrun bolsa ýazjak ýa-da gurrun merjek bolsa, olara bir fursat aýyraýlym, bereýlim. Hawa bolmasa da bäftämiz üçin bolar diýjek bolýar. Sorajy awam bolsa hyzmatyňyzda men gurrun merjek amma osa ýene hyzmatynda. Men diňläniň üçin köp sag bolun. Hemmeňiz Tanrı ýalkasyn sag bolun, hemmeňiz. Alkışlaýarlar da sag bolsun, salam berýärler hem sag bolsun. Bizden salam bolsun, bize alkış bolsun, bizden alkış bolsun. Onda näme? Rahat görünmeýe men sizden nikahçylygy hoşlaşýaryn. Ekibi mejazi hem teşkil edýän. O ýöne mejazi, o zatlara, o mesaj zatlarda ýazyberin o zatlar. Habarlaşarsa. Bir yer, bir yer, bir maslahat etmekde bir yerler, ilerlerde kurursa. Sağ olun, Tanrı ýalkasyn minnetli olsun, sabry dostum. Size de Allah kuwat bersin. Bolýa da onna, bolýa. Sağ olun, men ondan häzir ýapýan. Indi käptäçeli görüşýänçä. Allah ýardymjyň bolsun, Allah kuwat bersin.